Я часто задумываюсь, стоит ли рассказывать кому-то о том, через что ты проходишь, потому что чаще всего в ответ слышишь «Ой, да забей, все будет хорошо». Но внутри ты понимаешь, что все не так просто. Люди могут кивать в ответ и улыбаться, но они никогда по-настоящему не поймут тебя. Правда в том, что никто не может встать на твое место и почувствовать то, что чувствуешь ты. Они могут сказать, что понимают, и даже проявить сочувствие, но не смогут до конца осознать всю глубину твоих эмоций или сложность ситуации. И это нормально. Никто не обязан чувствовать то же самое, что и ты. Oturan ýeriňde 1000 manat gazanýaň diýipdim. Oturan ýerinde-de, ýatan ýerinde bir kommentariý ýazyp, ine, ýeňiji boldy. Şu kommentariýany ýazan Eja firmasynyň adyndan 1000 manat aldy. Nesip etsin. Jydamly haryt dükany açyldy. Rabotaýyn. Ine bu başga gürrüň. Eja açylyşy mynasybetli bir giden iň bet, iň hadaboý assortimentlerinden Iki esse arzan goýdy. Bir üýtgeşik zat bahajam amatly. Toý paý goýsaňam bolýar. Göpbe diýip daýym atdy. Şi höpbe diýýär ady. Aslynda Germaniýanyň önümi höpbe. Ýöne şu aňyrsynda da şuny döredilen şey türkmen bar bolaýmasa. Sebäbi türkmende bir gowy söz bar-da, hötde diýip. Hemme şi trapdaky döreýän kynçylyklary hötde gelip döredilen. Dünýäde ýedinstwenny diýýär şu, ýedinstwenny sertifikat berlen şuňa hemme taraplaýyn standarda gabat geledi. Dogry dälmi? Prinsipe gidip ine jedel etdi. Nesip bolsa indi rezultatyny görmeli-la. Atamyň 2 ýaş uly agasy 91 ýaşynda. Indi görjek diýýär. Şu 10 ýyl jydaýma, jydaýar. Eger jydasa gelip ýene aljak diýýär. Men şu taýda dilejek zadym atamyň agasyna ömür dilejek. Ejadyň hiç hili somneniýam ýok. Muň akyllyjadygyna seret. Şu zat diýýär, daşy, mysal üçin, käbirine bilen elini degrer ýaly gyzgyn bolup durýar-a, on ýaly däl-de, bar çaga elini degrende-de hiç zat. Daşy bir mylaýymja bolýar, ýöne bundan ýylylyk gowy berip durýar. Ol-a bir. Ikinjiden hem diýýär, mysal üçin, aýnalary zatlary açdyrýaň-a, awtomat, e, men näme üçin işläp durun onda diýip, awtomat öçýär diýýär. I özem sagat bilen düzüp bolýar mysal üçin sagat agşam sekizden ikä üçe çenli işledim ondan soň işletsem aýna açyk galsa bilemok ýatyp galýan guruşyk ýaly. Özi saz berýär-de hemme düzübermeli ýa. Hakyky öýdäkä gerek zat eken o. Sen bilýäň ýapaýda şu aýnany o bla bla ýadaýaň şeýdip. Ana seň soragyň jogaby. Ösýär-eý tehnologiýa. Düýn Ilon Maskam kompýuter çykardy täze gördüňmi? Çaý, kofe demläp berýär, gürleşýär, soragyňa jogap berýär. Näme etsemkam diýýär. Hemme zadyňa jogap berip dur-da, seň adaty soraglaryňa. Aýallara nädip ýaramaly diýýäň-ä. Şondan soň göni Öçdär ola. Google-a ýazan bizde aýallar nädip ýaramaly diýende, niçего ne naýdeno diýýär. Şol ýaly ýöne adama ýaran, ole aýallar ýarap bolmasa-da, aýallar hem adam. Ýöne aýallar üýtgeşik adam olar. Hakyky Begenjow diýseň Begenjow-da. Ýene bir gezek sizi begendirmek üçin täze bildiriş aýdýar. Begenjow komda gapy işlerine, mebel işlerine 60 müň manada çenli Alty aýlyk kredit edip berýär. Öňünden ýarty töleg geçýäňiz, galanyna garaşýarlar. Begenjow kom siziň begenjiňize bir sebäp bolsun. Rabotaýyn. Dabaramyz dowam edýär arzuwlar bilen. Ýörite toýly günde Artyk daýzamyzyň iň ýakyn garyndaşlaryma uly hormat bilen gelmegi haýyş edýär. Bir gysgajyk dabarany gutlap berseň ondan soňra ajaýyp aýdym-sazlar bilen dabaramyzy dowam ederis. Artyk daýzaň doganlaryny gutlaýar dogrudanmy? Hawa, elbetde. Geliň. Artyk daýzamyzyň mähriban doganlary. Usul. Alo. Myrat täzeden. Happy birthday. Gala. Meňkini geçen ýyl bellemedik-dä. Uzak ýaşa Leýla. Şonda uzak ýaşa. Janyň sag bolsun. Şonda uzak ýaşa. Geçen ýyl Nowruzyň toýunda boldy doglan günüm. Şo gün. Hawa, şo gün. Geçen ýyl-da şu ýyl. Gowy ekenmi tort? Walla kes. Oglanjyklar. Kemal topara geçýär şoň şanynadyr oglanlar. Hawa daway. Oh yeah. Türkmenistanyň halk artisti Hajy Ýazmamedowy sahnamyza çagyrýarys. Hajy Ýazmamedow döwrümiziň sahy jepbary. Şu sözi Hajy halypa ilkinji diýeni kimdigini bilýäňmi? Kim? Kommentariýada belläň dostlar. Waý. Bilýäňmi, çaga ol çaga-da ol şeýle bir eziz. Serdar baýapsyň dost. Allajan seň gerşiňden galdyrýan çaga bolsun. Wepaly çaga bolsun. Hawa. Ýüzüňiz solmasyn janyňyz sag bolsun. Bol olarda bir zat goýa. Bor çaga. Serdar doglan gün. S Nowym godom. S Nowym godom. Serdar doglan günüň diýip. Toýuň gutly bolsun. Çagajygyň ýaşy uzyn bolsun, ömri uzak bolsun, Allajan adyny garratsyn. Sizem bir zatlar aýdyp berseňiz Serdar agalyň gyzy boldy. Gyzy boldy Serdar agalyň gutlaňda. Selim. Ýaşuly bolsun. Gyzym boldy, meň gyzym boldy. Men Serdar agaly, sen kim? Menmi? Men, men, men kim-aý? Nowruzana geçirýäs, Nowkan baş üstüne. Obýawleniýe. Alanly maşynam toýly maşyn. Toýly jaý bolsun. Şeýtme diýýän. Medine jan ýaşy uzyn bolsun ha, görje gowy bolsun. Ene-atasyna wepaly gyzlar bolsun. Saňa-da Hudaý ýetirsin. Bize-de Hudaý ýetirsin. Bize-de Hudaý ýetirsin. Ýaşy uzynja bolsun Medine janyňam. Ýaňky Nowruzyň aýdyşy ýaly hemme gowy zatlary aýtdy. Ýene gyzyň bolsun köp köp. Boldy-da. S Nowym godom! Ýatlap şeýlerim atamy. Eý söwer ýaran üçin meni Goýduň bir ýaňky jahana. Eý Hudaý näme üçin meni Inderdiň bu ýagty jahana. Pulum ýok, abraýym ýok, Dostlarym duşman boldy. Pulum ýok.